Bizi Allah Tagala ýakynlaşdyrýan möhüm amallaryň biri Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi weselleme köpräk salawat we salam getirip durmakdyr. Bu barada Allah Tagala Kuran Kerimde Ahzab surasynyň 56-njy aýatynda Innallaha we melaiketehu yusalluna alen nebi Ya eyyuhellezine amenu sallu aleyhi we sellimu teslima Allah Tagala we perişdeleri Pygambere, ýagny Muhammet sallallahu aleýhi weselleme salawat getirýärler. Eý, iman edenler, sizem Pygambere salawat we salam getiriň diýýär Allah Tagala. Allah Tagalaň Pygamberimize salawat getirmeginiň manysy näme? Perişdeleriň salawat getirmeginiň manysy näme? Biziň salawat getirmegimiziň manysy näme? Alymlarymyz bularyň düşündirişinde şeýle diýýärler, Allatagalanyň salawat etmeginiň manysy Allatagalaň rahmet etmegi, Pygamberimizi öz gatynda, perişdeleriň ýanynda öwmegi diýýärler. Perişdeleriň salawat etmeginiň manysy Allatagaladan dileg etmegi we bagyşlanma dilemekleri diýýärler. Ynsanlaryň, ýagny biziň salawat aýtmaklygymyzyň manysy Allatagaladan dileg etmegimiz diýýärler. Salawadyň musulman doganlar birnäçe görnüşleri bar. Şolaryň içinde iň ýeňili we iň meşhury Pygamberimiziň ady tutulanda yzyndan sallallahu aleýhi wesellem diýmekdir. Sallallahu aleýhi wesellem diýmegiň manysy näme? Ýaňy diýdik, umumynda biziň salawat aýtmaklygymyz Allatagaladan pygamberimiz üçin dileg etmegimiz diýdik. Haçanda sallallahu aleýhi wesellem diýenimizde näme diýdigimiz bolýar? Ýagny Allatagalaň öwgüsi, rahmeti we salamy we salamaty pygamberimize sallallahu aleýhi weselleme bolsun diýdigimiz bolýar. Ýagny musulman doganlar, has açyklap aýtsak, haçanda biz sallallahu aleýhi wesellem diýenimizde, Ýa Allah, pygamberimizi öz gatyňda, perişdeleriň ýanynda öw we oňa salamatlyk ber diýip dileg etdigimiz bolýar. Şonuň üçin musulman doganlar, haçanda musulman kişiniň ýanynda pygamberimiz ýatlananda, pygamberimiziň sallallahu aleýhi wesellemiň ady tutulanda, derrew Sallallahu aleýhi wesellem diýip salawat we salam getirmelidir.